Selim şonu Azatlyk radioda reklam etdiler, o devlet lider diýip, ähli platformalarda reklam etdiler. Hatda şol jurnalist Allamrat Rahimov şonu çağırıp şoň bilen soraw jogab alışdy. Meni çağıra. Meni çağıran o şu Allamrat Rahimov. Bir gelegem çağıran o. Azatlyk radiosam Allamratdan birem soraw çağırıp soraw tutanok goraý meni wara bilýän. Soraw meren ok goraw. Emma hemmesi bilen soraw jogab alışdy. Birak Kurbanam çağırıp soraw jogab alışdy. Dür Sultanam, Nurinam hemmesinem gahrman edip görkezdi. Ferhat bilenem gepleşip. O Ferhadam gahrman edip görkezdi. Bunların hemmesi şonu alak dogonjak görüm. Hemme kişini gahrman edýärler o. Bilem o haýsy söwüşe gatnaşdyrýarlar ona bilem o. Gahrman edýärler derrew bilýär. 40 yaşın yeňijisi diýip yglan edýärler. Soňa begendirip ejeň eňildirip gynandyrýarlar. Daro gözüňe. Şu tarapy var.